Sowgat edip dünýäň gözel gülüni, Gyzyňyzy hor etmerin daýza jan. Zyýan etmez kem salsaňyz galyňy, Gyzyňyzy hor etmerin daýza jan. Maşynym ýok, ýokdur üýtgeşik öýüm, Halal çörek iýmek maksadym, küýüm. Mynasyp zähmetden gaçyrman boýun, Gyzyňyzy hor etmerin daýza jan. Ahlakdan nurlansyn külbämiň içi, Gyrkmazlygy öwret goý össün saçy. Aýdym aýtmasada toýumyzda hajy gyzyňyzy hor etmerin daýza jan. Juda kär tapmasam bagşy bolaryn. Iller-ä aýdýar menem oňşubererin. Toýlaryn sowup goňşy golamyň gyzyňyzy hor etmerin daýza jan. Çagy geler durmuşymyz özgerip. Törümizde sallançaklar üwrelip. Ezizowyň hüwdüsini öwrenip gyzyňyzy hor etmerin daýza jan. Bir-birege mylaýymja geplesek. Juwanlykdan boşluk bilen ötmesek, Aýlygymyzy boýagyna sarp etmesek, Gyzyňyzy hor etmerin daýza jan. Beripsiňiz edepleriň gowusyn, Juda söýdüm maşynsyz kir ýuwşun. Işe barýan, ýollar kertse köwşün, Gyzyňyzy hor etmerin daýza jan. Baýlyk däldir beýik bagtyň girewi, Çyn söýgüdir onuň sarsmaz küregi. Urup dursa Kerim Hallyň ýüregi gyzyňyzy hor etmerin daýza jan. Ýaşda. Jan sag bolsun. Gaty gowy. Nesip edene şoň üçin daýzalaram. Alyp gaçsaň bolýamy gyz? Eý ýok.